Türkmenistanlylaryň ykdysat çökünlüğüň fonuna ýitileşen, ýöne hökümet tarapyndan açyp boyun alynmaýan maliýe, manat kynçylyklary dowam edýär. Hususan ýurdun iň gürýlatly sebäbi bolan marada adamlar aýlyk haklaryny nagtlaşdyrmakda ýylgyderli kynçylyk çekýär diýip ýerli habarçymyz habar berýär. Şu aralykda ýurdun prezidenti Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretaryna manat, valyuta meseleleri boýunça degişli tapşyryklar berdi. Şäher ýerlerinde adamlar odal bankomat nowatlaryna durup aýda 2 gezek pul çekip bilen bolsalar, innolaryň nowatlary aýda 1 gezek getýär. Egerde öz aýlygyndan 800 manat çekip bilseň begenmeli boldy. Kä halatlarda zordan 400 manat çekýärsiň diýip pul nagtlaşdyrmakda kösenýän marly ýaşaýjy aýtdy. Şäher ýaşaýjysynyň bank işgärine salgylanyp aýtmagyna görä, aýlyk hakyny nagtlaşdyrmak üçin bir aýda ikinji sapar nowata durmagy baran adamlara innika üçin nowat talony berilýär. Bank işgärine henüz geçen aýyň aýlygyny hem doly nagtlaşdyryp bilmeýänligimi aýtdym. Emma ol maňa bank kartlaryny ulanyp söwdany nagd däl görnüşde etmege öwretdi diýip alan aýlygy başgalasyny eklemäge ýetmän her aýlykdan esli berge diýänligini aýdan ýaşaýjy zeýrenip gurrun berdi. Aýlygyny nagtlaşdyryp bilmänine jany ýanyp duran ýaşaýjy bergilerimi kartdan alan oklar diýse, bank işgäri oňa "Agam, ol siziň problemaňyz. Bergetmenem ýaşap bolýar ahyr" diýip gödek jogap beripdir. Habarçy bu hyly hadiselere bank işigine gün ödeýän ýaly gawat gelip bolýanlygyny aýdýar. Ikinji tarapdan bu ýagdaý bank işgärleriniň käbir üçin goşmaça galans çeşmesi bolup hyzmat edýär. Egerde bankda işleýän tanşyň bolsa 50 manat para bersen 800 manaty kynçylyksyz nagtlaşdyryp bolýar diýip habarçy bank işgärleriniň şeýle kömeklerinden peýdalanan ýaşaýjylara salgylanyp aýtdy. Bank işgärleriniň bir kanun hyzmatlaryndan peýdalanan ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä, bermeli parany berseň kartyň eýesi we onuň ýaşaýan ýeri, pasport talaplary hem aradan aýrylýar. Puly çekip berjek adama bank kartyny berip koduny aýtsaň bolany. Ol bir sagatyň dowamyny gerek pulyny nagtlaşdyryp berýär diýip adatlygyň habarçysy bilen adynyň aýdylmalylygy şertine urlaşan ýaşaýjy aýtdy. Yerli habarçylar owa ýerleriniň ýaşaýjylarynyň pul nagtlaşdyrmak meselesiniň has hem kynlygyny habar berýärler. Owalardan gelip giýjeti bilen nowaty duran adamlaryň hepdede 20-30 santy bankomata pul salynsa aýlygyny nagtlaşdyryp bilýär. Köp adamyň aýlygy gün gören aýlamagy ýetmeýär. Owa ýerlerini diňe berge edip ýaşaýarlar diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Şu aralykda Tadahanyň maglumatyna görä Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow maliýe ykdysat toplumyň işinden nägiledigini bildirdi. Hökümet başçyny 11 martda Merkezi Bankyň başlygynyň hasabatyny dinläp, jemi içerki önümiň ösüşiniň, döwletiň maliýe ýagdaýynyň özüni kanagatlandyryp bilmejekdigini boyun aldy. Hökümet meclisinde anyklaşdyrmadan aýdylmagyna görä, milli pulun hümmetini ýokarlandyrmak, müşteriler manat firiştelerini resmi hümmet boýunça daşary ýurt puluna çalşanyna kadalaşdyrjy normalary berja etmek möhüm bolup, bu arada vice-premier, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Çarymrat Amanowa degişli tapşyryklar berildi. Türkmenistanyň manat we valyuta gatnaşyklaryna kynçylyklar, ýylatyň her ýyly 10 göterim köpeldilýän aýlyk haklarynyň ýyly dolarlaryň gara bazar bahasynyň we bazardaky haritlaryň narhlarynyň ýylgyderli gymmatlamagy netijesinde düýpli hümmetsizlenmegi onlarça ýyl bäri dowam edýär. Şol wagtda ýurtdaky ykdysat çökünlüğüň we pandemiýa aladalarynyň fonuna barha ösýänligi aýdylýan işsizligiň daşary ýurtlara giden 100 miňlerçe zähmet migrantynyň görüllesine eýerjekleriň, ýollaryň açylmagyna garaşýanlaryň has köpelmegine alyp geldi. Bu ýagdaýlara Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretarynyň nähili çäre tapjakdygy aýdylmaýar.